Salam adırdan dostlar. Bugünkü videomuz sosial medianın gara ýüzi, ýalançylyk, dilenjilik, masgaraçylyk we teror barada bolar. Elmydama adamlar topary bölüp, olar sosiallaşdyrýan, bir arada tutýan zatlar bolup gelipdir. Tireler, taýpalar, jemgyetler, partiýalar. Günümizde bolsa gönüden-göni sosial medialar bar. Ýaşyl toparlar Facebook we Twitter agyrlykly. Biziň ýaly ýaş nesil bolsa Instagram we TikTok agyrlykly ulanýarlar. Instagramdan meselem alsak, A adminiň ýa-da B gruppaň muştoklary aýry, X adminiň Y gruppaň muştoklary aýry, hatda uruşly, dawaly. Düýün şaýat boldum. Bolmajak zat. Ençe ýyllyk iki dost, biri tymystarsyň diýýänine, beleksem tymypyrdatarsyň diýýänine dogry diýýämiş we uruşýarlar. İkisem däl dostlar. İlki özümüzi bileliň, soňra dostlarymyzy, başga bir zatlar üçin ýakynlarymyzyň göwnüne degmäliň. Bu bir işsizlik, bolmajak zat ahyry. Türkiýede görüp iň ýigrenýän zatlaryň biri ömründe görmedigi partiýa lideri ýa-da futbol oýunçysy sebäpli. Dogany ýeri gelse ogly atasy bilen uruşýar. Bize de sosial media täzelikde ornaşyp başlady we biziň soňumuz beýle bolmasyn. Öňün bellep geçişim ýaly. Bu döwürde internet ulgamynda näçe agdan bar bolsa, şonça awraýyň bar. Şol sebäpli hem sosial media ulanjylary öz durmuşyny bolşuny lüks görkezmek üçin sinanýarlar. Tyrjaşýarlar. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kako bir yerde din zalallı, hemmeden narman. Kako İstanbul sokakları davutra. Keypeçe. Ejin datandan. Netijede bu da ýalana girýär. Ýene bir ýalana girýän zatlaryň biri hem dünýäniň islendik ýerindäki adama sekund uzaklykda bolan üçin we adamyň içindäki wepasyzlyk duýgusy sebäpli söýgülisi, hatda maşgalasy bar wagty ananýanlaryna ikilik etmesi, aldatmasy. Unutmaň, sosial media asyl dünýämize paralel we ol ýerde hemme zat güläliglik ýaly bolsa da hiç bir zat görnüş ýaly däldir. Asyl baht hakyky durmuşda söýenlerimiziň ýanynda. İnternet dilenjiligi. Sosial mediada aldaýanlaryň köplügi inanýanlaryň köplüginden gelip çykýan bolsa gerek. Ondan borly, owne 3-nji gün ýa 4-nji gün ýadyma çyryp. Ondan 5-nji gün 12-de näme ýak beren nomeryna jaň etýärler, näme nomery men şo taýda bolýan saat 12-de diýär. Ýadyma çyryp gatwaýlary etýän ýa alymda gatwaýlar Istanbuldan bir aýtdy. Bilen jaň etýän bolan ana nomeryny çyp bani savar ýa molar ýa-da adamy. Yok, pula cemlenmedi, o koyulmadı. O özümüz hangi var, görülüyüm, özümüz kulübüne blogerler oldu diyen olur. Görmüşsün. Etçek vaklama var, ayına bile şondan sonra var, vakti %200% doğru Görşüňiz ýaly, internetde adamyň içindäki merhamet duýgusynyň peýdalanyp, yalan ýere men kesel diýip adamlardan pul dilenýänler bar ekeni. Ondan hem has erwedi, hakykatdan hem kesel adamlara ýygnanan pullardan bähbit görýänleriň bolmasy. Eni şu aýda adam kemmakdy aýtşok goýjoklardy ma dostlar. Screenshotlara gördüňiz dogry dämi? Men ýalypdyrym. Dinleň, goýjy dinle. Screenshotlar gördüňiz. Men ýalypdyrym. Dost maňa problem haýyş etdi howa. Maňa haýyş etdi, brat diýdi, agam diýdi, men aýagym kesişek bolýarlar diýdi. Ayağım kesecek böyle yani ulukkan sunma gerek yoksam ayağım kesilýär diýdi.
Biraz şoňa kömek et, men alyp çyk ýoksa ama ýa-da ejemem iş ýapdym, men ýagdaýym ýok, ýaly bar dimenem diýdim. İmem şu an ýazmaga düşýär, efirde wagt etýärdim. Efirde pul paýlaýardım, da bir sorada kim atmışadysa pul paýlaýardım. Men kelläme nälijeге geldi, men howa ýazdym. Men diýdim, kısa ýekejem iksanjy adama diýdim. Soňy diňle. Dost diýdim, men sen operasiýaň wes puluny çöpleşeýin. Men sen aýagyň kesilmedi ýaly deýin. Ýöne şu taýdan 25-30% aljakdyr diýdim. Onam näçe aljak diýdim. Şu 25-30% men gruppan ösmegine wlajiýt etjek. Ştoby inniki senna haftalara haskem auditory ulanyp haskem kömek pul geler ýalydim. Ýene bir tapar aşağı çizýän. Men 30% näçe alýan diýip aýtdym. Men efirde konkurs etjekdim, istoriýada konkurs etjek. Ştoby inniki haftalara senna haftalara kän adam üýşürip we kän kömek eder ýaly. Howa men diýdim, men diňe raja blaga. Dogry, diýenler bardyr. Men sahypamy ulatmak üçin plança prosent aldym. Eýsem, adamlar sahypany şeýle zatlardan pul gazanmak üçin ulanýarlarmy? Çünki wagtynda gynanyp, olara men hem kömek edipdim. Belki plança prosent sebäpli meniň oklan pulum hiç bir hasta gitmedi. Gelelim internet masgaraçylygyna. İlk şunu bellep geçelim. Hiçbir adamın geýän işine garşmana hakkymız ýok. Bilýärin. Her bir dünýä raýaty ýaly türkmen raýaty hem erkindir. İşine garşmana hakkymız ýok. Ýöne türkmençilik diýip bir zat bar. Ul olup önüp ösen ýerimize görä bolmaly. Bir kişiniň başga bir toplum içinde özüni ütgeşik görkezmegi ol toplumyň bizim ählimizi şeýle hasaplamagyna sebäpkär bolup bilýär. Oradan bir kızla evlenir miydiniz? Problem teşkil eder miydi? Kesinlikle evlenmem. Neden? Yani burada çoğusu fuhuşa geliyor. Peki herkes bir midir abi? Yani bütün bir memleketi bir tutmak, Gidip oradan alırsın da buradakiyle evlenmezsin yani. yani burada da iyileri var ama. Ya burada ben denk gelmedim. Hep kötülerine mi denk geldiniz? Yani hep fuhuş yapana mı denk geldiniz? Çoğu zaman. Evet. Kaç kişiye şahit oldunuz mesela? 10 belki 20 İstanbul, nasıl desem Ankara, Bursa'da zaten. Bursa'da da çok var. Şimdi bizim de tanıdığımız çok var, o anlamda soruyorum. Ya tabii siz de biliyorsundur yani. Orada Asya kıtasından buraya gelip de normal kendi işini yapan yok zaten hiçbir zaman. Var, çok var. İşte ben onları Kendi işini tanıyorum. yapan ben tanımıyorum. Ben yıllardır Bursa'dayım, ben hiç görmedim. Şimdi sizce bir soru soracağım, yanlış anlamayın. Şu mantık doğru mu? Yani mesela Türkmenistan'dan buraya gelip fuhuş yapanlar var diye bütün bir ülkeyi kötülemek doğru mu? Mende hem bu adama şeýle sorag döredi. Bilbilin güle, garganyň hem boka gonuşy ýaly. Sen ödün şeýle düzgün adam däldiň sebäpli netijede şeýle kişilere duş geldiň diýmek isleýärin. Dostlar, wagt gaty wajyp zat. Siz özüňiz tanap, wagtyňyzy wajyp hasaplaýan bolsaňyz, hiç bir admin ýumurt içip, on oýnap, aýak tapýalap ýa-da bütün açyp garşyňyza çykmaz. Dostlar, sosial mediada geçiren her bir wagtyňyzy hasaplan. Ol admin ýa-da sahypa siziň wagtyňyzy boş satlar bilen alýan bolsa, sahypadan çykyň. Peýdal sahypalar bolsa, ösürmek niýetli olary goldan dostlaryňyza maslahat beriň. Iň soňkysy terror. Latincede terror sözünden gelip çykýar. Manysy gorky, bölme, howp. Sosial media terror diýen düşünje bar. İnternetde ýaş gyzlar bahyllyk edip, gabat açyk suratlar uradyp bilýär. Elbet niýetli suraty ele geçiren kişi gyzy jana kastetmän içinni alyp barýar. Diňe bu hem däl, käýberiniň hususy paýlaşmaly däl videolaryny adminler diňeje like, şöhret ugruna paýlaşýarlar. Unutýan zady ol videoda kişiniň ýakynlarynyň, tanışlarynyň husus hayatynyň bolmagy. Meselem hökmünde Maladis Atabaýyň aýdymyny hem çykaryp toýlarda aýdym edip aýtdylar. Sosial media terörüne, dini ve siyaseti garşydyran YouTube kanallary hem bar. Sizden haýyşym her bir diýilen zata inanman, öz pikiriňiziň, ideýaňyzyň bolmagy. Onda näme? Video göwnüňizden turan bolsa, video like goýup kanala agza bolmagyňyzy haýyş etýärin. Videony dostlaryňyz bilen Imoda we beýlek saýtlarda paýlaşyp bilersiňiz.